Arkada futbol klubu Afakanın Çempionlar Ligası'nın bir tekil finalinin jogap duşunu geçirmek üçün Saud Arabistanı paçalığına vardı. Arkada şäheriniň ady bir topar 18 fevralda Er-Riyad şäheriniň yerli Al-Nasr futbol klubunyň garşysyna ýaşyl meýdança çykar. Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň tejribeli hunarmenleriniň türkmen toparyny gollaw bermek maksady bilen oýunun geçýän şäherine Saud Arabistanyň paýtagtyna bolýanlygyny bellemek gerek. Olar arkada futbol klubunyň oyunçularyny ýeňşe ruhlandyrmakda ihtilaslaryny gaýrymazlar. Nowatda duşuk arkada hem Al-Nasr toparlarynyň arasyndaky jogap oýuny klublaryň haýsy biriniň çeyrek finala çykyş etmäge hukuk kazanjakdygyny kesgitler. Duşuk Aşgabat wagty bilen saat 23:15-de başlanır. Biz arkada futbol toparyna Al-Nasr klubunyň garşysyna geçirijek jogap oýunyny ulusünükleriň hemra bolmagyny arzu edýäs. Habaremillinfo.com web saytynyň dolugyny okap bilersiňiz.